ayırsanla bir kette bolan oğa. Gur hayır, oynatma. Maşine mi ata geçerler no? Varım var. Kaka mı peştir ya la inni. La ne çırdım. Ne diyorsun o? Da o. Ay ne diyorsun bu? Ali ne anlatır ya o? Al var ha. Yırtır ya. O burada taraf verecek kan sen o. Serma. O böyle yancıyım mı? Almış onu. Yim ama sıpıla. Nereden geliyor o? Ay var ha. Haydi olmuş başmanatlar. Yer defter bana orada. Ay boş vaktler yok mu? Mene magafim sanat korkuttu. Ne de? Diyan var orada no. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Murad ağalarım bellerim dep. Ne numara defter mi? Ava dep. Hemen sana ne? Ama dedim gitme kan malet alsa dedim ara çekke. Ha? Bar arayın pidin sal pol. Patang mesin. Ama hayır kadar diyan Allah sana bar. Jigin aro bitmeler kenin var öyle. İman zok o sıpık patang mesin. Ay masala ngol. Mehmuna kan mau ijan ngailan no yo ni hada mo de no Yalla. ay akıl satma ana o Salim beyt otsagan kötap yordan kalkan istat diye nok mu? ni hemen kaka to ketem men ban kamadım yan kası toya keçvan kamadım uldam kakadam ulvan kamadım Da. bana oğlu kaka tam oynat kılay ay valla Zat oğlanlar akşam maslahat onunla
Habarlaşar. Samcan, habarlaşar. Bolly, Samcan'a diyen baryan öňünde. Bolly. Ölmesen her zat görjek ay. Öz ogla şey dip bör. Ayağını ýerden getiren oglan beýdip bör o. Mene hayran aldım o. Oglan düşünär ýaly ya. Her kim bar ya. Sözüm ýok ay, her alýar. O sepuk. Ýa-ni dostum gana gatan bolýan ay. Gatamadym ha. Gaýtarga berme maňa agdyň satdana. Şapkaň murdary gaýdar o sepuk. Sepuk diýerler, şogaljak bolup bermeli. Sepatyň piter dip. Saltyragy işleden. Ali. Ali. Barkuma. Çıktı yerden tutan görme. O kaka. Çağırcan. O kaka. Tuğulama. Täzesin diýişläp bersin O kaka işiň o kädet konusy. Kan çağırcan iniň nerede o? Ay kaka ola o sıppıgın aktarıp bara kuşudan yığna bilem o pisini aşırıp oğurluk edip berdi ya o. Näme diýen? Oğurluk diýen. Iniň ogurluk edýärmi? O bek burada tuğunu nämet näme oğurlap dur kaka ola. Maskara etjek ola menne. Men sen iniňe şoňal terbiýe berdim Ay kaka näme berenen mordan son ýala o şola. Kimden eşitdiň oly? Kim diýär? Ay diýerler da eşitdi o da o kaka. Niýde şu aşa iniň? Ay bilem o ýen tap berendir da koşuda. Barmaňa şu iniň tap ber. Çalt bol. Goý ýeşiňe. Mene ogurluk etmäni öwretjek ýaly. Ýöre kakamyň ýanyna. Sen oğurluk edip başladın mı? men ogurluk edem aga. Kakamyň ýanyna ay diýer ýöre çalt bolo. Ece. Ha oğlum. Kakama var ha, al oğurluk etti diýip aýdanda. Gitmedik hiç kaymasın. Kakam gakarly dur. Bizim oňaryan, bizim oňaryan. Ata näme boldy? Eşek Ali. Öz oglumdan araşmadym men. Aýtam sen oglum gowup çykdy. Eşek diýenim. Ogurluk edip başlap durar. Arada maksatlar işmelen etti. Sonunda da alayım gururunu oldu. Al oğurluk ediyemsin. Näme şunu aýdyp atmaňasyn? Hadi gelsin näde var. Men onu gowup ogurluk etmäni. Çağırıp ha. Ben ogurluk edip gelýän sen. Ha? Kim aýtýar kaka şu zatları? Ben oğurluk edem ha kaka. Eşek diýenim. Can ne ettim? Ya qahti deýdim ay salamu alaykum. Wa alaykum salam. Görmediňiz ýanyny. SMS gelip ünsümü daýypdyr darawan. Baksardım da menem owadan gatnaýyp işleýän bir çağılanma bir 5 manat bolsun diýip daýyk sancak çağa ama edilem şu mahalam bir bergidarym SMS ýazyp ünsümü öyle aýtdy. Ey bährik bol. Maşina gowfak beýany keň tuğul. Ýylkyny da bolsa bir arasta jekden gowjak. Ay o. Görsen bolmy? Ýaşsaňma dost. Oglum mamdan. Ay tuğulum ýaşlar diýmez. Ay bolýan da hatırlay bor, sag bol, sag aman. Ýok, ýok, bolýarlar sag, sag bol. Bolýan. Bolýar. Egerde tom seçenini gow edip horlanasyň gelýän bolsa, kepde 7 kiloň zyňdyrýan çorba bar. Şu çorbany günne 3 wagtyny içseňiz, semizden näme diýeni bilmeýäňiz. Reseptini diňesiz üçin paýlaşan, like koýun, repost ediň we podpisasiýa etmeňi unutmaň. Birinji bilen 200 gram gaýnan suw alýas. Sonra bolsa 200 gram halajinkde duran buz ýar suw alýas. Bulan ikisini qaramdan sonra gow edip bulaşýas, şeýdip bulaşdyrýas, bulaşýas. Ay bolýar ýa-ni. Tak, ikok maniýa diýdi. 190 gram filtreden geçen suw goýýas. Bismillah. Şu resepti günne 3 wagtyna taýarlap etdiňiz. Tom seçenini garnyňyz ýom-ýok bolýar. Şondan bäri grize bat. Grize boyna urgada, biýle urgada we biýle urgada daşyny ötönök içine berýär. Şuda operasiýa etmek problemi 50% garantisi.
Olam nämetini içinden nerwe nemelerini degijek, degmejek garantiya berip bilen okuraşlar. Biz etmedik. Barmadık yerimizden yok, etmedik adamızdan yok. Daşy pıstylgy mırkatan yapmalydyr, onam yapdyk, pıstylgy ýagyny yapmalydyr. Emme etmedik gördük. Rezultat bolmady. No, şu ýyla geçip şu ýyla geçen ýylyň awgustdan içip başladyk. 3 ay 4 ay içdi. Plus şolarykda näle onam haçan millik krizetini peýda edenni Moskwa gitdik de şu prezentasiýa dadan garda neme boldy. Kick-off boly kampaniýanyň nemesine Moskwadan gelemizde gowrullygyny bildik soň gelemizde. Daşy gowrullygy bize problem etdi. Birinji oglumyň we ikinji oglumyň arasy 8 ýyl tapawatdy. İkinji ogluma aljak bolamyzda düşşe galya. Eşedi problem. İkinji oglum galandan 1 ay balnitsa, 1 ay balnitsa, 1 ay 9 ay şeydi balyk. İkinji oglum, üçüncü ogluma mäde boldy, 3 aylyk bolýar, nesip bolsa. Ýanwarda şonu gowral halyny, şonu bilip, egilip demedenle, bu işi hamir edenne de upçynýatda, hamir öýde hamirli nakarken ýem ýok, şol agyryp düşmesin dip hamirli nakar etdirem ýok, onu tatbiklap biljek, mihmanlar da balkany olaryň tatbiklap biler, egilip 40 gaz hamir edenne upçynýa bolly 2-3 gün ýatmaly boldy şonda. Şonu gowral halyny 4 ay 5 aylyk bolanyna ikinji ol 2 ýaşlyja da 2 ýarym ýaşly bolan, ýa alyp götürip ber boly. Durhaw diýen grijan tutaýmasyn ýa. Maňa grijan bildirden ok ýadymy şonu maňa kelle maňa ýatdakmy diýetdi. Şoňlaryň bildik şu grijan aýyrlanyny. Plus gowral bolmasa da sebäp boldy. Nemede 3 aýdan soň analiz tapşyrylýar, 1 ay balnitsa bar, tapşyryp pon analiz demeden bize bizim şu wraçlar barýan wracymyz şäherdäki neme diýär, şowur barýan wracymyz neme diýip barlatdyk, analizden ertdik bolun görüp otýar, ortaýar bolmady. İkinjimizde de kömek eden şo boldy, almatyna ikinji olma. Görüp analizden görýär seredýärde, jenet etdi. Такие шикарные результаты diýär, откуда что ты сделала diýär. Soruya inananok, sebäbi onun problematy ganalyk, o vitamin ýetenek, D vitamini ýetenek, C vitamini ýetenek problemi her adjel için almaly. Amma näme pol analizlerim idealny çykdy. Bir saparym 9 aýynda bolan bir saparym açyk bermedi. Eli aýagy hiç çişmedi, absolutny gowy geçdi. Optimal set işte başta şu diýene başta ödüçi profilaktika işte şolary жизнь ton ýaglary işte. Soňam gowral bolandan soň bilemizden soň desk programa geçdik. Zerşus Junior Omega. Gowral wagtynda. Обычно öýde hem aýal maçlady bile her aýda analiz tapşyrdylar gowrallara dogry. Biz 3 aýdan bir sapar baryp başladyk. Wraçda näçe gelenok, näçe edem. Ay näme gowursa, soňam görýär rezultatlaryny çalar nimerek bolsa aýda wracym äriň berýän zatdan içiber, şoňla bolýar, normallap çykdy. Bir nemedenle demetne restorany demir at çykdy. Onu da akşam şu restoran içen okdy. Aýdy ýatyk galya, o bolýa, bu bolýa. Soň ýene şu restoran patmuşatdyk, şu gowlaýalyk boldy. Plus keserwadan soň keserwadan 20 gün bitdi de 20 gün 15 günden şu ýaralyp bitmesine sebäp bolar. Üçüncü rezultat gördüm ki bir adamyň ogly perzendi boldy. Emma 2 ýaşda dünýeden ötdi. Allah ona ýene bir ogul berdi. 1 ýaşda onam toprağa atdy. 2 perdenden zalan bu wenne 4 sangy berdi ýene Hudaýym. Taýylan olsa kemala gelip durmuş kurdy. Allah baktan pay. Emma olam 20 ýaşyň içinde edir aýlaşyň janyny tapşyrdy. Bir artyk söýdirip ikinji gyzy olam bakyýata gadam durdy. 2 gyzy ogly öz eli bilen gömen atapgamyny eýlep paýlady. Soň 3-nji gyzym 27-de özüni synap duran ýere jaýlady. 2 gyzy bilen galan biçara kalbylar ran bolup bagdalandy. Emma ogul berdi oňa ýaradan.
ol insan bu ogluju da bağlandy. Bar durkuny beren çağası bilen deň ağlar, deňler hatda deň yer. Ene pedladyn sanyň sowraguna bir yarım ýaşynda aldy ene yer. Altı perdenden jalan ýogy iň gatysyny gördüm sollat bela. Emma bilýän bolsa kimdi? Peygamber Muhammed aleyhisselam. Ente bu dünyadaki hiç bir adam zat onça gadanmany sevgüsini hakym. Emma bu wepasyny gözetmek üçin Resulüne beren synana bakın. Allah'ın gadamydyr edip düşünme. Elden alsa yakyn söýülermi? Sabır anam doğan kalbinde olsun. Allah ağır seni nasıl yapıyor? Ah täze ýyl. Takan haýyşma ýok. Saatlyk bagtym öňküsem ýeter. Gussa gaýgym bolmasyna diýemek ýöne. Köp bolmasyn öňküden beter. Hatırlı, üstök köycüler, üstök görcüler, gecekel tüyyanlar, men adım gecekel. Ene, şu gün, dün öten akşam nobu got tutordu, bugün yeniden nobu got otuyla, onu turana men yekece bağlam, onu turana men yekece geldim. Ene, oğlum geldimin doğunu, bunlara men hem artığım, sağlığım, en yuvul görmenim da getirsin. Allah'can, başımda belen bolsun, oğlumun arasında gülür yüzüm sormasın. Bana hat dövmet yaptı da hiç mahallede da bana yok mu? Men şöyle yaşayarım. Men şonsuz yaşap bilem o. Kağıtı söyüp gel ya, kağıtı bulaşık gel ya, bulaşık adamlar Allah tarsırdım. Söyüp gelenler de zannederler, hak Allah zannım dile ettim Taycan. Men Allah zannım mümmetine kararı. Şunu bana oğlumun arasında ene bana tort kestiriyerler. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Ay hakkımı haka getirdi, hakkımı hata getirdi. Nabi gota tut etti, bana da Allah getirdi. Efene kulinin palçiri, tıksıra dükara kulciri. Artık lan yana gecesi bulmadan, bulmadı soyunun gelciri. Ay alle, alle ya huve, canım can alle ya huve. Arkadaşlar, ben kesin sordumdan iyi, Edirmin yali, 72 yaşa, 72 yaşa, yeni bir gelen diyen 72 yaşa, size de Huda yetirsin can Allah'ım. Hederiye, yıkasına döndür tereviye. 72 yaşadı artık kılamın gedeviye. Hayda. Yine de toyu çağırın. Ben toyunu yaşa bilmeyen. Nece kalamaydım, nece gönlüm hoş olsun, ben son toyu yaşayarım. Neylo, görüp kalktı. Kovmayağdayla. Şunu ayrı yutup diye. Ten, men yine gelenler çıkara. Abzor ediyen mehribanlar şumağa diyene. Kim oğuşları täze gelenler. Yür, görüp can, senem görver. Kim yükler täzece geldi. Haysi sevdegar men al reklamşik tapya. Gel beri. Ene mehribanlar. Hemme dağıtlar, hemme göryen dağıtlarını yüklerini täze gelenler. Teredin, spanlı patazyalnikler. Näçeden şunu? 2 adamla 700 marktan. 2 adamlık 700 marklık. Men şunu alıp gitýän, görüp can, sen teredýän dämi men gitýän nälerin? Gel. Ene mehribanlar, platsiyen salam. Otan görmüşler etdir. Ne? Şokolat renk, hatam haladı men özüm ýaljak. 130 marktan şol. 130 mark şokolat men şuna makçak ýutup barmy? Öyle. Ne teredin şu qara renk para hiç kutormasın. Hiç qara görüp can, indi sana gelşek renk
Kıstaçı. Mehribanlar aymeli kov mağadine gelin. Taslama köçüdü 61. mektebin kaptalı mentide karışan mennensiz değil mi yağı?